Ulamalar aýdypdyr ki, dilin hamlesi insanın kalbine bolýar diýipdir. Dilin hamlesi hemişe hem insanın yüreğine bolýar diýipdir. Amma bıçakların, naydaların bisa hamlesi insanın adasına bolýar, insanın cismine bolýar diýipdir. Hili tafawuty ba, azizlerim, hili farky ba bunun. Hemçinan onda bıçak, nayza insanın cismini zahm ediyor. İnsanın cismini kesiyor. İnsanın cismine nuksan degiriyor. Şöyle insanın zabanı hem ne ediyor eken? İnsanın zabanı bir insanın yüreğini kesiyor eken. Bir insanın yüreğini zahm ediyor eken. Bir insanın barıp yüreğine hamletiyor eken. Ol yüreği son dövülen suratında onu kurşamaklık hili müşkül. Eğer bir insanın yüreğini döven suratınızda onu kurşamaklık, jorlamaklık hili müşkül. Hemçinan ki bir aynanın o şikasta bolsa diýipdir, döwülse diýipdir. Kança gyn bolýar jorlamaklyk. Şu şekilde onda insanın yüreği eger döwülen suratında onu jorlamaklyk hili müşkül bolýar diýipdir. İnsanın yüreği näme bilen döwülýär eken musulmanlar? İnsanın yüreği näme bilen zahm bolýar eken? İnsanın yüreği näme narsa bilen dilinýär eken? Fakat zaban bile dilinýär eken. Sırp dil bilen dilinýär eken. Dil bilen zahm edilýär eken. Dil bilen onu kesilýär eken we dil bilen ona hamle edilýär eken. Zamany ki biller dillerimize hifazet etmesek, dillerimize goruk etmesek, merdimin yüreğine hamle edip görsek, o zahm gunaman gider olsan, o zahm hiç vakt gunamaýar. Şonu üçin şair aýtdy şiirinde. Bıçakların, naydaların etýän zahymlary gunamaly diýor. Amma lekin insanın dillerinin etýän zahymlaryny gunamak ýok diýor. Ol hiç vakt gunamaýar diýor. Indi gara biller dilimiz bilen bir insany nädip zahm etýär, şunu bilmek gerek. Dilin özünde bir bıçak, dilin özü bir bıçak däl ki insanyň yüregine bar dişip tünjüp goýsa, ol da. Bizinde şuna pikir etmemiz gerek, azizlerim. Biller şuna hiyal etmemiz gerek, azizlerim. Biller şuna tasavvur etmemiz gerek. Aya biller inde nä suratda bir insanyň, nä tarikada bir insanyň yüregine hamle etýär dilimiz bilen. Ona aýdypdyr ki, ulamalar kitapda aýdypdyr, bir insany hoş etmeklik üçin yalan aýtsa diýipdir. Bir insany hoş etmeklik üçin yalan aýtsa, zabanyň günahı şolunde, dilin günahı şol. Hili jürme kette bolýar munyň. Biýedem yalan aýtmaklygyň jürmi ziyat. Kizbin özü, yalanyň özü insany helak eder diýor, ras aýtmaklyk insany nejat berer diýor. Yalan hiç vakt insany wefa bermiyor. Zamany ki biller yalan aýtsak, ahir yalanymyz tutular. Hiç yol ýok, yalanymyz tutulmasa yalanymyz ahir çykýar barıp. Indi onda bir adam güldürmeklik üçin yalan aýtmaklykdan bul has ketde günah eken. Has ketde günah eken. Bular kim bilen? Dil bilen. Aksar biller meclislerimizde bir-bireklerimiz güldürmeklik üçin yalan aýtýarys. Yalanlygyny bilýorsam, şonu güldürmeklik üçin yalan aýtýar. Sen özüňe nuksetdiň, başgany güldürmekligiň bilenem. Amma sen özüň pikir etmediň, ki tasavvur etmediň, özüňi öldürip otyrsyň sen, özüňi agladyp otyrsyň sen. Janyby mukabiliň güldürmekligiň bilen sen näme üçin şo şekilde özüňe tawajjuh etýärsiň sen. Aksar meclislerimizde şöyle bolýar billerin. Şu gel ülfetlerimiz güldürel deyip yalan aýtýar biller, yalan aýtýar biller. Ülfetimize gülüp otyral billerin yalanymyzda rahat alyp gülüp oty. O näme bilýär yalanlygyny çyndyr diýip oty biçara. Amma biller öllerimizi ýakyp otyr, öllerimizi otlap otyr, öllerimizi bilse biller azaba giriftar edip otyr. Nämeň elinden, diliň elinden musulmanlar. Ya şonuň şekilde aýdypdyr ki bir insana maskara etmeklik. Bir insany maskara etmeklik. Şulam dil bilen bolýar diýipdir. Biz ol maskara etýän insanyň yüregini ýandyryp otyr, yüregini ýakyp otyr, onu bilemiz ýok biller. Allah Rabbul İzzet Kur'an-ı Azimüşşan'da aýtýar, insanlara bed lakaplar baglamaňlar diýor. Bed lakaplar baglamaňlar insanlarga diýip Allah Taala Kur'anda ferman buyurdy, ferman berdi. Bed lakaplar baglamaklyň özü köp ketde günah diýdi Hudaý Taalanyň özü. Indi billerin içimizde garan dilimiz bilen biller kança maskara etýär merdime.
Bira ökünmeklik, maskaralık bolýar. Zamaniki bir adamın dili azıcık ökdü işler bilen yok, dilinde pesahat yok. Onu biller ökünüyor, dilimiz bilen şonu ökünüyor. Ya bir dostumuzun el ökdü işlemese, ya ayak ökdü işlemese, ya gözü işlemedi şonu ökünüyor biller, şonu maskara ediyor biller. Gözlerimiz bile, ellerimiz bile, ayaklarımız bilen. Aya şol dogonmada biller zulmettik mi değil mi şol? Şol dogonmada ki maskara ettik biller, şunu dilimiz bilen nam ettik, şonun yüreğini köydürdük, yüreğini ağırttık biller. Bu kette günah bolup gelýär bu. Ya şonun şekilde